Salam hemmeňizin täzeýiniz gutly bolsun. Bu sapamyzda biz HTML barada uğraşarız. Bu sapakda HTML näme, HTML'de näme ýazylýandygyny görün. Hemde bu sapakda esasy teoriýa bolar. Soň siziň özüňiz praktik edip bilersiňiz. Gelin indi bolsa men size Visual Studio Code açyp bereýin. Bular pozaýyn. Soňra papkany şular ýalyk add folder diýip açyp bilýäňiz ýa-da dobaw papka ýa-da siz görýän bolsaňyz bärde mende to do text bilen HTML papkasy bar. Sizde boş durur. Gelin men öz HTML faýlymy çüreyim, täzeden görkezmek üçin to do text faýly bar. Bärde men size men konspektim size gurulmalar ýaly ýeke HTML näme, HTML faýly döretmek diýip ýeke punkt boýunça geçeriz. HTML näme? HTML'in raşifrovkasy hypertext markup language. Ýagny orçasy ýazyk hypertext we razmetka. Türkçe terjime edecek olsak hypertext birlik dili bolýar. Ýagny bizim saýlymyzyň esas teksti HTML ýazylýar. HTML stiller ýagny CSS, JavaScript hemmesi HTML goşulýar. HTML'de biz aýtýarsyň şutaýda tekst dursun, şutaýda paragraf dursun, şutaýda abzas dursun, şutaýda surat dursun, şutaýda düğme dursun, şutaýda link dursun diýip özümüz aýtýarys. Birinçi sapakda da melek geçişimiz ýaly HTML'de esasy taglaryň üstüne ýazylýar. HTML'de faýl döretmek. Gelin ilk bilen HTML faýlyny döredeýle. Gelin ilk HTML faýlyny döredeýle. Şutaýda create file diýen ýerde index HTML diýip ýazaýla. Adat ýagdaýda HTML faýl köplenç index diýip ýazylýar. Bärde de ikinji sapamyzda geçişimiz ýaly yüzlenme belgisi bilen taby bassak bize taýin emmet bize ýagdaý kombinasiýany döretip berýär. HTML faýlyny döretdik. Esasy HTML'da taglar bolýar. Ýagny biz şurada tekst goý diýjek bolsak ýa surat goý diýjek bolsak ýa-da düğme goý diýjek bolsak değişli taglar ulanyp goýarys. Seni bir sayta giremizde myşkan sağ düğmesine basıp kodu gör ýa-da F11 basıp görüp bilersiňiz. Şurada görýän bolsaňyz ýeke hemme tekst, surat hemmesi taglarymyz bilen edilýär. Misal üçin şutaýda div diýen tag ulanypdyr. Divin içinde H1 ýagny söz başy tag, P paragraf tag, bulara ýeke düşündirip geçelim. Bärde de div ýa divin içinde de link ýani şu düğme basaňyzda başga bir sahypa geçip gitýär. Şular ýaly. Soň taglarym jugt şeklinde ýa-da tag şeklinde bolýar. Ýagny orçaýdanmyza parny diýilýär. Her bir tagı ýatdan parny delme jugt delmedigini ýatdan bilmek zerurlugy ýok. Ýa-ni Visual Studio Code'un özüne emmet bize göndürýär belli zatlar. Mysal üçin aýdaly geçen gelen aýtdym section tagi. Biz şoň parny delmedigini bilemdik. Üstüne basýar parny. Mysal üçin link tip tag bar. Link tagi tag bolýar. Muňa tapawut näme? Parny bilen parny taglarda açylýan we ýapylýan tag bolýar. Section diýip açylýar. Ýapylanda da öňüne şular ýaly flash oýla şeýdip ýapylýar. Şulara parny diýilýär. Ýöne parny da link diýip açylýar. Ýöne link diýip ýapylanak diňe şular ýaly belgi goýulýar. Şu ikisiniň tapawuty şu. Misal üçin onda başga parny taglarda image ýagny surat goýmagyda parny. Soň bileklen köp taglar parny, misal üçin div parny. Soň näme paragraf parny. Ýöne misal üçin aýdaly. Bu ýalanda da emetin etýän da misal üçin bize belli bir misal ulanmak üçin lorem ulanýar. Developerlar misal üçin lorem 10 tane söz bolsun, ýa işlenek söz bolsun diýsek, lorem 20 ýazýar. Lorem 100 ýazýar. Ýa misal üçin 100 tane söz bolsun. Şular ýaly bize paragraf misal getirip berýär. Misal üçin şu paragrafyň içinde şu oturdan soň aşagdan ýazsyn diýjek bolsa, B ra tegin ulanýar. Bu diňe parny. Diňe şular ýaly baran özdür ýagny şundan aşagda ýa-da misal üçin saytdan görsek, şu magnetdan soň tekst aşağı geçýän bolmaly. Ine magnetdan soň tekst aşağı geçýär. Ondan soň A tagi bir link ýani bir ýere uğratýar.
Bulam parny tek bolup durýar. Ondan soň batyn var. Batyn düğme demek. Bundan soň batyn ne paýdan? Ýani batyn demek ingilisçede düğme demek. Batyn parny tek bolýar. İki tekli bolýar. Soň gelin bolsa bu zatlar pozulýar. Şu ilk bilen şu kombinasiýany düşündirin. Bu kombinasiýa näme? Görýän bolsaňyz ýokarda doctype HTML diýip ýazyldy. Bu esasy durmaly da sebäbi web sahypanyň şu HTML faýly tanamak üçin doctype HTML diýip ýazylýar. İkinji görýän ýerimizde ýani HTML lang en diýip dur. Ýani bu näme diýmek? HTML faýlyň dili ingilisçe, ýani English. Eger biz şurada ru goýsak, orsça bolýar. Hani bizim saytymyz haýsy dilde bolsa, şonu goýup bilýäris. Head'däki ýazylýan zatlar saytda görünmeýär. Diňe badydaky ýazılan zatlar görünýär. Head'däki zat bizim HTML faýlaky ýazýan zatlarymyzyň gazlamalary, ýani settings'i. Misal üçin ýöne diňe şu title'däki dokument diýen ýerini ýetkezsek görünýär. Misal üçin aýdan şu dokumentin ýerine web sahypa diýip ýazaýly. Web sahypa diýip save etsek saytymyzda hem görünýär. Ne web sahypa. Şu taýdaky durýan ýerine ýetkezýär. Berdäki ýazanlarymyzyň gönderik geçmegini geçen sabahda aýdyşym ýalyk live server kullanýar. Misal üçin şurada görýän bolsaňyz click to close server, live server ýapdy. Yapsak, täzeden bassam go live diýsek, täzeden sahypamyzy açyp berýär. Web sahypa. Title'ın içine kadar ýetkezsek, şu taýtam ýetken. Misal üçin aýdan web sahypalar diýip ýazsak, anda da web sahypalar diýip ýazylýar. Görüşüňiz ýalyk. Ýa-da heading içinde başgadan CSS dilleri goşulýar ýa-da favicon surat goşulýar. Misal üçin aýdaly şurada web sahypalaryň öňünde görän ikonkaňyz, şu dünya planetasynyň ikonkasyny ýetkezek bolsak, şo tap goşýar. Şolar ýalyk saýtymyzyň sazlamalaryny, JavaScript'in skriptlerini goşup bolýar. Bady bolsa biziň saýtymyzyň sütüni, ýani berde ýazýan zatlarymyz gönderilen saýtymyzda görünüp durýar. Misal üçin şurada hiç kilte kullanman, hello world diýip ýazyp bilýäs. Görünýär. Çukurkadayn yine hello world. Ýöne hiç hili stilsiz, hiç hili zatsız ýazmyş ýaly görünýär. Eger biz bolmaly ýaly ýazjak bolsak, muny tegiň içinde ýazmaly bolýar. Misal üçin şunu alyp h1 teginiň içinde ýazsak, h1 tegiň içinde ýazsak, ýani bu ýazan sözümizde söz başy ýaly ullanýar. Söz başy şeklinde görkezýär bize. Ne ulandy. Eger paragraf görnüşinde ýazsak, bolşy ýaly ýazýar. Misal üçin h1 ýerine paragraf ýazsak, Instagram bolsaň şurada ikinci tegini ýetketmän diýen birinji tegini ýetkedemden soň ikinji tegim ýetketdi. Bu bolsa after name tag plugin etýär. Misal üçin birinji tegini ýetkeseň, ikinji teginden awtomatik şekilde özi ýetketýär. Misal üçin şurada anyp bolup başga bir zat ýazanda ýa-da divin öňe başga bir zat ýazanda ikinji tegim ýetketýär. Bu hasam işini ansatlaştırıyor. Haýsy ýagdaýlarda esasen batyn bilen a teginiň ýetkezek bolanygda, mysal üçin batyny a ýa-da a tegini batyn tege ýetkezek bolanygda birini ýetketip birlekin ýetketmedik ýagdaýynda error çykyp bilýär. Ýatan çykan zatlaryň biri meta tegi esasy bulam sazlamalardan bolýar. Mysal üçin şurada UTF-8 diýip ýazsak, şu biziň web sahypamyzda Krill harflaram tana diýip aýtdığımız bolýar. Krill harflaram tana diýip komanda berdiğimiz bolýar. İkinji meta tegimiz bolsa mobilni telefonlarda hem gör, ýagny ekranyň vizualyna uzunlygyna görä tana diýip düşündirdik bolýar. Başga da görýän bolsaňyz şurada doctype parny tag, HTML parny görýän bolsaňyz HTML'in ýapylan ýeri we açylýan ýeri bar. Head'den parny head şurada açylýar, berde bolsa ýapylan. Nirde açıp nirde yapılanını bilecek olsanız, head'da açılanla öňünde flash yok, yapılanla öňünde flash oýla. Badyda parny tek berde açylýar, berde yapylýar. Eger köp tekst ýazan ýagdaýymyzda açylyp yapylýan ýerlerde gelecekde kommentariýa goýup gider. Ýani şurada yapylýar diýip, misal üçin şurada şu sektorumuz yapylýar, başga sektora açylýar diýip ýazýar. Bu bolsa özünde amat bolmagy üçin esas teklaryny göründirdim. Ýani tek head bilen tek body. Şurada görýän bolsaňyz, tek head, ýani sazlamalar durýar berde. Ýazýan zatlarymyz saytda görünýär. Ýöne diňe title'da saytymyzyň ady görünýär. Body bolsa, bodyda ýazýan ýer zadymyz saytymyzda görünýär.
Parny bilen parny tekler şolardan barat. Eger men üniversitede ýa-da mekdepde okadan bolsam, her bir parny we parny teklaryň her birini ýat tutmagy talap ederdim. Ýöne hiç ile durmuşymyzda onu ýatlaman gerek ýok. Ýagny bu tejribe bilen özüňiz awtomatik şekilde öwrenip gitýäňiz. Menem dogrymaysam hiç birisini ýat tutmadym. Muny tejribe bilen ýazyp öwrendim. Hem de häzirki döwürdäki modern programmирование sizin yerinizde bu zatlaryň hemmesine emet etip beren, ýagny sizin ýat tutmaňyza da gerek ýok. Gelin size vizualny görmek üçin, ýagny böyleyle ýazan adymyzy görmek üçin biram şoň zadyna mikrotikler, oldupiler. Size görmek üçin onu da dälen ýerim ketipler. Nese has görnýän mümkin. Berde de hatam bolýar. Inne bolsa teklaryň attributlary, ýani teklaryň attributlary näme bolýar? Mysal üçin käbir teklarda şular ýalyk, mysal üçin HTML-iň length tip attribut bar, ýagny attribut demek bir sözüň ýazylmagy we deňdir goýup goşdurmagyň içindäki ýazylýanlary attribut bolýar. Näşo HTML-iň attributy, ýani käbir teklaryň özünde awtomatik şekilde goýamyzda attributlary ýazylýar. Mysal üçin image, suratyň attributy, source näme bolýar? Source nerden alýar suraty? Şurada misal için aytıp bilýäs, papkadan çık diýäs. Misal için desktopda haýsy, misal için web start papkamyzdan misal için web start papkamyzdan web start 1 diýen suraty al diýäs. Alt diýen attribut bolsa alternativ, ýagny misal için şu surat saytymyzda görünmedik ýagdaýynda ýazylýan söz. Misal için alternatiwde näme diýip ýazaýlar? Web start kursunyň suraty diýip ýazaýlar. Save etsek, mysal üçin şurada bizim suratymyz görmedi we ýerine web start kursunyň suraty diýip ýazdy. Şunlar ýalyk suraty görmedik ýagdaýynda alternativ söz ýazýar. Bundan başga da mysal üçin aýdady button tagimiz bar. Button tagimizde hiç ile attribut ýok, ýöne özünde ýazyp bilýär. Mysal üçin klasser bilýär. Mysal üçin aýdady click button, click button ne düğmemiz görkezdi. Class attribut bolýar şular ýalyk. Ýa mysal üçin ýene näme attribut bar? Mysal üçin link goýaly. Linkde de href diýip ýazylýar. Berde de biz link gitmeli, linki görkezýäs. Ýagny şu linke basaňyzda nereye gitmeli? Içinde de google.com açylar ýaly diýili basan ýagdaýynda onu href'in içine koyat. Misal için https şular ýalyk google.com diýip ýazýar. Linkin içinde de google diýip ýazýar. Seviyeden de şurada Google çıkıyor. Üstüne basan ýagdaýymyzda aşağıda görýän bolsaňyz https google.com gider ýalat diýär. Üstüne basan ýagdaýymyzda Google diýär. Şular ýalyk. Misal için aýdary ýene a tegini ulanaýly. Berde https amazon.com diýip ýazaýlar. Amazon.com içine bolsa Amazon diýip ýazaýlar. Şey etsek Amazon çıkıyor. Amazon'un üstüne basan ýagdaýymyzda Amazon'un web sayfasına gidýär. Häzirlikçe ýapaýlar. Developer tool'u. Teklaryň attributlary universal, umumy ýa-da seýrek duş gelen ýa-da möhüm diýen böleklere bölünýär. Onun topagyny aýdaýyn. Mysal üçin aýdanda button'yň içinden class attributyny goýduk. Ýa mysal üçin söz başy goýup, söz başa da şu class attributyny goýup bilýäs. Mysal üçin näme söz başy diýip ýazaýlar. Söz başy ýa-da ID goýup bilýäs. ID'de näme bolsun? Title bolsun. Şular ýaly goýup bilýäs. Class ID ýa-da attributlary istesek button'y goýup bilýäs, istesek linki goýup bilýäs, istesek paragrafa goýup bilýäs, istesek suraty da goýup bilýäs. Ýani mysal üçin şurada link diýip ýazaýlar. Ýöne mysal üçin görýän bolsaňyz a link teginin href attributyny da goýup bilemdik. H1 söz başy ýa paragrafa ýa teksta goýup bilemdik. Bu attribut diňe a tegine mahsus attribut bolup durýar. Sebäbi href tegi belli bir
sayta gönükdirýär. Başga bir sayta ýa-da başga bir sahypa gönükdirýär. Bundan başga da hani ýanky atributlaryň tapagudy serek tuş gelen ýa-da möhüm diýen atribut şo linkiniň href atributu. Mysal üçin aýdaly HTML-da lang diýen atribut bar. Muny biz alyp batana ýa-da paragrafa goýup bilemok. Diňe HTML-a mahsus atribut. Ýa-da mysal üçin charset atributu diňe meta diýişli atribut. Ýani her tegiň özüne diýişli atributlar bar. Muny geljekde hat çekmejekine görür. Häzirlikçe kısaça aýdyp geçeýin. Teglaryň atributlaryny düşündirdim. Niki görüňerjeklerden teglaryny ýerden okap bilersiňiz. Teglary şu saytlardan okap bilersiňiz. Muny men aýratyn videoň aşağynda Google Classroom'da da paýlaşarym linklerini. Şu saytlardan özüňiz okap bilersiňiz. Häzir men size teglaryny ýerden okap bilersiňiz diýerde diýişli dillerde, ýani ingliz diline, rus diline pidali web sahypalaryna aýdym. HTML tegler we atributlar barada görüp bilersiňiz. Mysal üçin birinji HTML reference.io gireli. Ne görýän bolsaňyz, size HTML'däki tegler görkezipdirler. Ýokarda görýän bolsaňyz, experimental meta self-closing inline block bu görnüşleri HTML teglarynyň görýän bolsaňyz, bir neçe tegler bar, ýöne esasy köp kullanylýanlar, ýani area, mysal üçin soň body, hökmany, teg, button köp kullanylýar, soň esas köp kullanylýanlardan form köp kullanylýar. Yani bunun versiyonu H1'den H6'a söz başlar. Head hökmany ullanýan header bu sektor görnüşinde ullanýar. HTML hökmany köp ullanýar. Image input köp ullanýar. Soň main ullanýar. Meta ullanýar hökmany ýagdaýda. Ondan da şaryn esasy şolar. Buram section sektorda gelmek üçin görýän bolsaňyz inline we block diýip aýrylýar. Mysal üçin heriniň içine girip özüňiz görüp bilersiňiz. Mysal üçin A teginiň içine girsek, mysal üçin A teginde href diýen atribut hökmany ýagdaýda bolýar. Mysal üçin required diýmek hökmany ýagdaýda ullanylýar, hökman ýazylýar. Hökman däl atributlary bar, target we rel. İçine girip ýeke özüňiz görüp bilersiňiz, okap bilersiňiz. Bärde bolsa HTML faylda size görnüşini ýazylýar. Mysal üçin açılyan tegi, yapılyan tegi, A teginin içindeki yazılyan zat, yani HTML web sahypamızda görünýän söz ve üstüne basamızda kiçik yeri olsa href atributu. Çep tarafta tegler var, ýeke girip görüp bilersiňiz. Soň misal üçin h1 tegine girip göreli. H1 tegi şular ýazylýar. My blog post. Şo görünüşem şular ýazyp görünýär diýip görkezýär. Başga näme görüp bilersiz? Misal üçin header göreli. Headerni mysal üçin headeriň içinde ýazylýar diýär. Ýagny sektor görnüşinde içine şular ýazyp, beýleki söz başyny navigasiýa, ýagny navigasiýa goýup bolýar, içine de şular ýazyp, linkler goýup bolýar diýär. Görnüşem şular ýazyp. Ýagny header sektoryň özü görünmeýär. İçindeki ýazýan zatlaryň görünýär. Mysal üçin H1 söz başy, aşağıdaky navigasiýa. Navigasiýanyň içinde de linkler 3 tane. Home, about, contact. Soň näme girip bilýäs? Soň link bar. Linkde görýän bolsaňyz, hökmanyň atributlary goýman bilersiňiz, goýmadan bilersiňiz. Link esasy başga sahypa uğratýan bilen ýa-da başga bir ýere. Mysal üçin link diýen ýerden biz öz CSS faýlyň tekstini alyp bilýär özüne. Esasen bu head linkinin içine goýulýar. Atribut bolsa href, ýagny muny web sahypadan alyp bolýar ýa-da lokalny öz papkamyzdan alyp bolýar. Web reference, HTML reference şular ýazyp. Indi bolsa men size ikinji sayt görkezýän. Web.ref.ru. Web.ref.ru'da status spravişniki diýen ýerde HTML'e girip görüň. Indi şular ýazyp, ýeke atributlar ýazylan. Görýän bolsaňyz, şular ýazyp ikonkaly atributlaryň, ýani häzirki wagtda aktual däldigini görkezýär. Ýani mysal üçin şular ýazyp HTML5-iň logotipi duran atributlar bolsa, diňe HTML5-de işleýändigini görkezýär. Mysal üçin biz şuýda
image attributunu görelim. Image attributunu görýän bolsaňyz, align diýen attributy uza könelli diýär. Ýagny alternativ alt attributy hökmany attributlardan bolýar. Soňra da hökmany attributyny ýene bir source berde gitýän ýerini görkezýän diýen grafiska faýlyň gitýän ýerini görkezmek bilen hökmany bolup durýar. Sizes we source set diýen attributy diňe HTML5'de işleýändigine şular ýaly gyzyl bolup dursa da ýa könelli ulanyşdan gaçdy diýen many anlatýar. Ine berde de size misal edip görkezipdir. Ýagny image attributynyň ulanyşy. Misal üçin görýän bolsaňyz şu ýerden başlap şu ýere çenli image attributy ulanypdyr. Olan paragrafyň içinde ondan soň link ulanypdyr. Linkiň içinde de surat goýulypdyr. Ýagny suratyň içine basan ýagdaýyňyzda başga bir sahypa gitýär. Webgraph Uru saytyndan gördük. Indiki görjek saytymyz HTML5 book.ru. Berde de HTML'e basýas. YKK easy'na ýa-ni teklarymyz barada düşündirýär. HTML'ň esasy, ondan soň tek HTML title meta berden jikmejik okap bilersiňiz. Berde HTML tekler barada, attributlar barada, text barada, link barada, suratlar barada, tabiçy barada. Biram esasy simbollar, ýükeşik simbollar barada. YKK özüňiz okap bilersiňiz. Biz gaçar. Ýene bir görkezjek saytym Mozilla MDN saýty. Esasy köp ulanýan sayt. Berden HTML'e girseňiz, geňişlerini okap bilersiňiz. Şular ýaly MDN'ň saytyny ingilisçe okap bilersiňiz. Şu ru diýilen ýazyly ýerine endip ýazsaňyz ingilisçe açar. Ýene bir gaýtalaýyn, ýa-ni her bir attributy ýatdan bilmegine gerek ýok. Eger durmuşyňyzda gerek bolan tek we gerek bolan attributy ýalňy saytlara girip görüp bilersiňiz. Birinji görersiňiz, ikide görersiňiz, üçde görersiňiz, ahyrsaňy ýatda saklaýaňyz. Indiki görmejeklerim text taglary, söz başy, paragraf, biram listler. Bundan öňem aýdyp geçdim. Söz başy näil bolýar? Söz başy. Mysal üçin H1, H2, misal üçin H2, H3 edip söz başlar 6 etapdan durýar ýa-da 6 görnüşde bolýar. Hemmesini ýazaýyn. Misal üçin H4, H5 gerekke H6 diýip ýazaýyn. Ýagny tapawatyny görkezjek bolýan men asasy. Misal üçin salam diýip ýazaýly. Şu sözü hemmesine de ýazaly. Tapawatyny görmek üçin. Ne görýän bolsaňyz H1 söz başy has bolan iň ulysy belki. Şu saytymyzdan bulup bolup ýa-ni tapawatyny görýän bolsaňyz gerek. H6 bolsa iň kiçisi. Kitabyň ady H1'de ýazylýan bolsa, kitabyň punktlary H2'de ýazylyp bilinär. Ýa mysal üçin kiçirek zatlar bolsa H6, H5'de ýazylyp bilinär. Esasy ulanylýan, köp ulanylýan görnüşleri H1'den H3'e çeli. Şu aralykda men onuň kiçilerini ulanyp görmek, onuň kiçilerini bozmak üçin ýa paragraf ulanýan ýa-da adaty beýlik tekler ulanýan. Söz başyndan ibaret paragraf bolsa, misal üçin aýdaly 30 sanyk söz bolsun, 30 sanyk söz bolsa, şunu biraz kiçeldireýle. 30 sanyk söz bolsa, şular ýazylýar. Misal üçin paragrafda sizin aşaklaşandan koymaňyzdan gerek ýok. Misal üçin lorem 10. Ne ikinci paragraf hem arasında boşluk bilen ýazylýar. Birinci paragraf bilen ikinci paragrafyň arasında. Ondan soň misal üçin söz başy bilen hem paragrafyň arasynda boşluk goýulýar. Misal üçin söz başyna salam diýip ýazaly. Şurada HTML faýlda boşluk goýsak goýmasak şonu indekslerden ýazýar. Biram görüşiňiz ýaly arasynda paragrafa garanda has köp boşluk goýar. Misal üçin aýdan şonuň ýerden göne diýip goýady. H1 bilen paragraf diýegini ýöne sebedemizde şol birdat, ýani ütkan ok. Bunu aşağı geçýändigiň sebebi vizualyny bize düşnükli bolar ýaly. Aşagdan ýazýar. Listler, nomerli we birlikli listler. Bular näil bolýar? Misal üçin aýdaly well tegiň içinde li tegi bolýar. Misal üçin aýdaly alma ýa-da ýene li goşaýla armat
Keşir. Pomidor diyelim. Şular yazsak, ne şular yazak spisak görünüşünde koyuyor. Well teni şular yazıp koyuyor. Bunda başka bu bellikli spisak koyuyor. Numaralı spisak koyuyor yana bir görünüşü. Oğlum OLT yani OLT'nin içinde şular yazak lite kullanılıyor. Misal için aydalı kitap, defter, ruchka, kalam, bozguç. Görüşüne diyalak. OLT'nin numaralı tertip yani numaralı spisak kullanılıyor. İkisinin tapağıdı. İkisinin navigasiya rolunu kullanılıyor. Yani misal için önündeki birleri nakatları ayrı olmalı. Koyu olmalı. Spisak görünüşünde kullanacak olsanız OL ve OLT'nin şulardan var. Yani bular listler yani numaralı ve bellikli listler. Ondan sonra text formatları var. Text formatlarına aşağı çizme, üstün çizme, yukarıda aşağıda yazılan tekstler ve oy ve yatay tekstler kullanıp bile. Misal için başından başlayalım. Aşağıdan çiziyorsunuz. Aşağıdan çizmek teksti ayarları. Bunları podolu paragraf açalım. Paragraf açıp içine 100 tane çiz koyalım. Bunu biraz küçülteyle. Misal için aydalı. Aşağıdan çizmek için U şurada ben özüm yazıp koydum. U tag kullanılıyor. Misal için aydalı. Misal için şurada istediği yazılan sözü U tag'in içinde yazayla. Misal için şu tag'in içinde yazılan hem sözler aşağıdan çiziyor. Misal için görüşünüz yazıp şuradaki istediğin sözün aşağıdan çiziyor. Yine bir sözü misal için sonki sözümdeki adet sözüm U tag'in içinde yazayla. Adet deyip ne görüşünüz yazıp adet sözünün aşağıdan çiziyor. Son üstün çiziyen tag olsa S de üstün çiziyor. Misal için aydalı Rexanda sözümüzün üstün çiziyor. Yine görüşme diyalog sözün üstünü çiziyor. Birinci sözün üstünü çiziyor. Görüşme diyalog anahtar. Yani istendik bir sözü şu terin içinde yazsanız üstünü çiziyor. Birinci söz. Ondan sonra bunu düşündürdüm. Yukarıda aşağıda yazılan tekst. Misal için aydalı. Onun üstüne gidecek olsak ya da 10 kilometre kvadrat diyecek olsak ulanıp biliyoruz. Misal için 10 kilometre kvadrat yerimize 2'ni şeyle yazsak bunu katlarlandırıyor. Yani sub teğin içinde yazsak yukarıda yazıyor. Gelin bağıralım. Yani arasını açayla. Bize emmet görkadını vereceğim. 2 deyip yazsak yine görüşünüz yazak. 2'ni üstüne yazıyor. 10 kilometre kvadrat ya da ne deyip biliriz. 18'in üstü neme 4 ya 3 ne görürsünüz yani 18'in üstü 3 arasındaki boşluğa ayıracak olsanız üstüne ayırayım olacağız. Bunu hem de biz adatı batın içinde yazdık aslında doğrusu paragrafın ya da birlik teklerin içinde yazmamız doğru olur. Ne görürsünüz yazdık 18 üstünde 3 10 kilometre kvadrat 2 üstünde duruyor. Edilmiş olar yazdık. Aşağıdan hem yazıp biliriz. Su bilen. Bunu qaysi ýagdaýlarda ulanıp biliriz. Misal üçin kimyada H2O yani şuradaki ikilik aşağıdan yazılıyor. Şurada biz su diýip yazsak, suwun içinde yazsak, görüşüňiz ýalyp 2'ni aşağıdan oýa. Yine arasındaki boşlukları pozsak, odan görünür. Şular ýalyp. İstendik sözüňizi, sanyňyzy şular ýalyp aşağıdan üstünden ýazyp bilýäňiz. Koyu ve yatay diye yani bu bold ve italik değil yani sözleri karaltmak koyu yatay şeklinde yazmak. Misal için paragrafın içinde 20 söz koyalım. Misal için aydalı şu oturduğum sonki sözümleri bold edelim. Bold etmek karaltmak yani. Ne görüşüňiz yani karaltı. Ondan öňüne yatay şeklinde yazacak olsak bunları kesip i teğin içinde yazıp bilýär. Görüşüňiz ýalyp yatay şeklinde yazdy.
onu sözlemlerden yürütüp bir kitan sözlem bütkütüp bolýar. Özüňiz muny öz başda praktik edip bilersiniz. Ondan soň semantik tekler. Semantik tekler görüşüňiz ýalyk section, header, footer, aside, navigation, nav, article diýen tekler bolýar. Semantik tekleri bular näme üçin bolýar? Bular saytyňyzyň tertip boýunça gitmegine üçin bolýar. Mysal üçin men size semantik tekler barada saytyňyzdan düşündireyim. Mysal üçin näşeler ýalyk ödüşim.com diýen sayty alaýly. Ýokarda görýän bolsaňyz, şu görýän gara zadyňyzdaky fondy şapkasy bolýar. Saytyň şapkasy header sektor bolýar. Aşağıdaky zatlar sektorlar her bolup ýetgäpler. Ýöne iň aşağıdaky görýän ýeriňiz footer hökmen ýagdaýda goýulýar. Mysal hemme saytda hökmen şapka we şapka diýdiğim ýagny header we footer hökmen ýagdaýda bolýar. Arasyna zatlar saytyň ýasan developer we ýetgäpler. Mysal üçin görýän bolsaňyz esasy sektor ondan soň business sektor, soň çözgüçler, soň maliýe, soň freelance, şolaň hemmesini section semantik tegini ulanyp bolýar. Misal üçin görýän bolsaňyz bir sahypa gereli bu garada görýän aslında reklama şeklinde doğrulanýan ýa-da şular ýaly iň köp okulan, iň köp dinlenilen diýen sektor bolsa aside semantik teg ulanýar. Bärde tehnikni reklama boldy. Düşünmedikler için. Hani fenomenamada aside semantik tegini ulanýar. Misal üçin ýokarda durýan şapkasy header diýdik. Iň aşağıda durýan podvaly footer. Gaptalda durýan reklama şeklinde ýa-da iň köp okulan, iň köp ýazylan zatlar aside diýdik. Ortadaky her bir sektory section semantik tegini ulanyp bilýär. Buram navigation bolsa misal üçin aýdaly ne şu görýän şapkaňyň içindäki zatlar navigasiýa semantik tegini ulanyp şu zatlar ýazyp bolýar. Misal üçin muny başga ýerde görüp bolar. Ýene bir navigasiýa şular ýalyk ýerine gitýän hemmesini bir ýerde jemlemek üçin navigasiýa tegi ulanyp bilinýär. Insan semantik tegi met artikel bolsa esasy statýa üçin ýagny blog ýa-da postlar ýazmak üçin ulanýar. Misal üçin görýän bolsaňyz misal üçin şunusyna girelim. Misal üçin şular ýalyk blog postlary artikel semantik teginiň içinde ýazyp bolýar. Şular ýalyk statýa, makala, blog post, şular ýalyklar ýazyp bilinýär. Soň semantik teglerini düşündirdim. Indi bolsa suratyň tegi esasy suratlary web sahypamyza ýüklemek üçin ulanýar. Misal üçin şu bada image tegini goýýar. Source bolanda şonu ýerden aljabys. Misal üçin aýdaly şular ýaly ýazsak, flash goýsak, ýani image papka başlaýdy. Image papkamyzyň içinde 4 tane surat bar. Şu image papkamyzyň içinden bir we şonuň içinden web start bir diýen surat al we alternativ sözüne de web start kursy diýip ýazaýly. Ne görýän bolsaňyz suraty goýdy. Misal üçin aýdany şu suraty tapmady. Misal üçin şoň adyny ýetgedeli web start diýip ýazaýly. Suraty tapmadyk ýagdaýynda şular ýalyk alternativ sözüni goýýar. Web start kursy. Misal üçin ýetgedeli web start kursyny image papkadan başga bir surat goý diýeli. Misal üçin web storm surat goýýar. Şular ýalyk esasy image surat goýmak üçin image tegi ulanýar. Image tegden soň link we domain tegi diýär. Link we domain tegi link üçin hälem aýdanlaryň a tegi ulanýar. Domain üçin bolsa button tegi ulanýar. Button tegi. Misal üçin aýdaly button tegi domain diýip ýazaýly. Link bolsa bir sahypanyň linkini goýaly. Yolvelet.org berigem Yolvelet sahypasyna gitmek üçin basyň diýip ýazaly. Görüşüňiz ýaly. Batny edil kaptalnan
Ýa-da abi A line tegi, yani inline tag, yani A tegini gapdalyna goýýar. Aşakdan ýazjak bolsak, BR tegini ulanyp biler. BR teginden soň A teginden soňky teglere aşak geçirýär. Yani görşüňiz ýaly. Mysal üçin ýene birini goýsak, ýene bir setr aşak geçirýär. Şeýdip näçe aşakdan geçirjek bolsaňyz ýazyp bilýär. Diýen muny HTML-den nälerini CSS-den stillerini üstülen etmek has amatly bolup durýar. Onu soň gürleşer. Batın bolsa dugma, ýagny şu knopkamyzyň üstüne basmagy adetde bu knopkamyzyň üstüne basaňdaky boljak işler bolsa JavaScript'in üstü bilen ýerine ýetirýär. Bu sapakda men sizler görüşmek ýaly HTML-iň esasyny düşündirdim. Ýagny HTML-iň başyny düşündirdim. Esasy HTML-da bilmeli zatlaryňyz, taglar we taglaryň attributlary bolýarsa bolan enlik sapaklarda görüşýänçek.